8 yıllap yatandan sonra kurçuklan içinde Ayyub peygamber bende 80 yaşından sonra lap 80 yaş bir yaşlı adam bolandan sonra Huday Taala bana bir derdim veretçiligi berýär. Kurçukla yani ennamını imäge durýar. Ennamı porsyp owazy daşary kawuk berýärler. Amma şu kurçukla iýip elini ayağını göwresini tökedip fakat yani dili bilen yüreği galan wagtynda İbrahim Ayyub peygamber dili bilen yüreği bilen Hudaýyny zikretýänmiş. Onda da hiç kıynalmapdyr. Hiç kaygıda bolmapdyr. Hudaý Taala meni şu zara kıyınçylykda goýdy dip. Yine de elhamdülillah, Hudaýa şükür, beterden beter wadyr. Elhamdülillah, subhanallah dip yine Hudaýyň zikrini sanap ýatýanmış meriz wagtynda. Amma gurçukla tamam doğduğuna yetenne Ayyub peygamber dili bilen zikretýärdi. Indi dili bilen zikretmäni aýyrypdyr. Fakat yüreği bilen zikretmäge durupdyr. Näme dipligini sorapdyrlar. Ayyub peygamber o bendäni ödesene. Ol aýdypdyr. Hudaý Taala şu men dilimi gurçuklara rızk edip ýazypdyr dipdir. Men zikredip otursam gurçukla men dilimi biljek dälipdir. Allah'ın adı tutulansam dipdir. Indi men näme dip Hudaýyň zikrini edip de gurçuklaň rızkyndan keseýin dipdir. Men zikri kalbim bilen edibererim, kalbim ba dipdir. Dilinden zikri aýrypat, yüreği bilen Hudaýy ýatlamaga durýar. Hatta gurçukla diline de düşüp, dilini tökenip, ahirde yüreği varandan sonra, 18 yıllap yatandan sonra, gurçuklaň içinde, şondan sonra näme diýär bende? Ey Allah, bana bir meriçilik yetişadymy näme? Sen özüň mehribanlyň mehribanragy. Fakat şunu aýdypdyr. 18 yıllap yatandan sonra diýmäpdir, ey Hudaýa, haçan gawy bolmaly men, haçan turmaly men? Ey Hudaýa, menden başga kişiňi tapmadyňmy? Men seň peýgamberiň ýok. Diýmäpdir. Hudaýa maňa bir ders sataşdy, özüň mehriban Hudaýdyryň özüň bilýän dipdir. Yürekde gitse zikredebilecekdi, o da şoňa süýün. Amma imtihanyna piruz bolýar, muwaffaq bolýar. Ondan sonra Hudaý Taala hem saglygyny berýär 18 ýyldan sonra. Hem oglan uşak, hem mal, hem tarapdan tekmil etýär. Hem dünýäsini hem ahiretini.